Nemis dilindäki artikellar iki topara bölünýär. Olar belli artikel we näweli artikellar. Belli artikellar der, die, das. Näweli artikler bolsa ein, eine değişildir. Bilişimiz ýaly belli artikellar 3 sany olar: der maskulin, die feminin, das neutrum. Nemis dilindäki ähli atlar şu 3 sany artiklyň birine değişildir. Meselem, der Tisch, die Tasche, das Buch. Artikellerin içinde iň köp ulanýany die artikeldir. Ol sözleriň 46 göterimini tutýar. Der artikel bolsa 34 göterim, das artikele değişli 20 göterimdir. Şonuň üçin sözün haýsy artikele değişligini bilmeseňiz, die artikel diýseňiz köplenç dogry bolar. Artikel der maskulin. Der hemişe erkek adamlar için ulanýan artikel. Meselem, der Vater, der Bruder, der Lehrer. Başga da der artikel hepde günler için ulanýar. Meselem, der Montag, der Mittwoch, der Freitag. Aylaryň atlary üçin hem der artikel ulanýar. Meselem, der März, der April, der May. Fasıllar üçin hem şeýle. Der Sommer, der Herbst. Başga da geografik taraplar aýtmak üçin der artikel ulanýar. Meselem, der Norden, der Östen, der Süden, der Westen. Awtomobil atlar üçin hem artikel der ulanýar. Der BMW, der Mercedes, der Toyota. Der artikel üçin käbir belli bolan söz goşulmalar bar. Olar: şu ekranymyzyň şep kapdalynaky görýän goşulmalarymyz we meselemleri der Lehrer, der Spieler, der Akzent, der Musikant, der Hönig, der König, der Frühling, der Zwilling, der Direktor, der Motor, der Optimist, der Spezialist, der Tourismus, der Kapitalismus. Artikel die, feminin. Die artikly hemişe zenan ayal maşgalary üçin ulanýar. Meselem, die Oma, die Schwester, die Lehrerin. Hemişe de sanlar üçin die artikel ulanmaly. Die 5, die 11, die 20. Başga da güller, ösümlikler, agaç atlar üçin die artikel ulanýar. Meselem, die Sonnenblume, die Tulpe, die Palme. Die üçin söz soňy goşulmalary edil der artikelde bolşaly. Die artikel üçin hem öz bolşly goşulmalar bar. Meselem, die Bäckerei, die Philosophie, die Gesundheit, die Sauberkeit, die Mannschaft, die Freundschaft, die Planung, die Kultur, die Musik, die Fabrik, die Station, die Religion, die Konferenz, die Distanz. Ekranymyzyň çep tarapynda die artikelyň ýörüýte goşulmalaryny görüp öwrenip bilersiňiz. Artikel das.
neutrum. Das artikly işikler we sıfatlardan dören atlar üçin ulanylýar. Meselem, das Schlafen, das Fahren. Başgada renkler üçin das ulanylýar. Das Blau, das Grün, das Rot. Harflar üçin hem das artikl ulanylýar. Das A, das B, das C. Das artikl üçin söz soňun goşulmalar. Olar siz ekranyň çep tarapynda görüp bilersiňiz. Das Hauschen, das Kindlein, das Dokument, das Element, das Thema, das Drama, das Eigentum, das Album, das Gesicht, das Licht. Videomuz peýdaly bolandyr diýip umyt edýän biziň sosial media hasaplarymyza goşulyp bizi goldap bilersiňiz. Ve indiki videolarda da görüşýänçek hoş, sag olun.